Altynlur zamany hususy kärhanasyna bitirilýän işler döwrüň üstün talaplaryna dogry laýyk gelýäni bilen tapatlanýar. Hususy kärhananyň balkanawa şegernäki meýwe önümlerini gaplaýjy bölümine sarp edijileriň islegleri içkin öwrenip, gök, meýwe hemde bakçy önümlerinden taýýarlanan durly mürebbelerdir, şerbetleri aýny gaplarda taýýarlamaklaryň üstünlikli ýoly goýulanyny aýratyn bellemek gerek. Munuň üçin daşary ýurtlardan satyn alınan iň bir kämil injamlar bilen injamlaşdyrylan, ýürütileşdirilen bölümler hereket edýär. Önümleriň içerki we daşaryky bazarlarda ul üstege eýe bolmagy, kärhananyň işçi hünärmenlerini täze zähmet üstünliklerini, dörejilikli gözlegleri oklanyrýar. Durly görnüşli mürebbelerdir, meýwe şerbetlerini öňermekligi ýoly goýulan bu önümçilikde işçi hünärmenleriň 20 zähmet çekip, olar bu ýerde durly mürebbelerdir, meýwe şerbetlerini öňermek arkaly önümçilik depgini has attyrmak başardylar. Hususy kärhana tarapyndan her aýda onlarça tonadan gowrak gök we meýwe önümleri gaýtadan işlenip, olaryň hataryna böwürsden ýer tuduny beýdir, üzüm garalydyr, alma ýaly meýweler, irimişler bar. Munuň özi bir ýerde önümleriň köp görnüşlüligine aýratyn ünsürlýanynyň gürkejdidir. Göze gelewli gaplardaky meýwe önümleri ýokary hille harit görnüşi bilen köpleriň söýgüsini gazanmak başardy. Hususy kärhananyň hünärmenleri halal zähmet çekip, halkymyzyň bereketli saçaklarynaky ýokary isteklerini ygmatlaryň görnüşlerini artdyrmaga döredýän taýsat mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hem-de arkadaly gahrman serdalymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.